Aycahan abla temanı aç onda başlayalım. Temanı men açan. Bugünkü temamız turba gorakçıları. Yani gaz turbalarının gorakçıları. Ezik neme kayışnikler. Ezik uçaskavoylar. E, Şular bolacak. Onun karşı tarafı da Teze Türkmenistan'ın yaralı güçleri, goranma güçleri nehili bolmalı diyilen meselede ne medyas. Gepleşik alıp barıyaz bugün. Indi birinci başta şunu başlayalı Gurban ağa yurdumuzun hazırki düşen yağdayı İbrahim saat 10'dan son köçe çıkma yasakları bu nehili zat bunu nehili halkımız kabul ediyor. Bu eziklere kim buyruk veriyor? Eğer buyruk veren halatında da kanun boyunca bir yurtta adattan daşar yağday bolmayan halatında bu yağdayı etmekliğe hiç kimin hiç hile hakkı yoktur. Kanun boyuncadır bu. Kurban ağa. Yöne yıllardan beri 5-6 yıldan beri Türkmenistan'ın içinde saat 10'dan sonra köçe çıkma yasağı zat ediyor. Devam edip geliyor. Tamam söz alabilir miyim? Elbette buyurun. Ha, sağ ol. Böyle parmağımın sesini yapıp koyuyorsanız da. Ses Elbette. yanı. Yaptım. Katıgı tema da şu an dışı turba karavullar dedim de. Bunlar ne hemen karavullap ne hem edip görünüm öldürün bilen o gerçekten. Onu bilmeyenlerini öldür bilyen hem değildir. Bu turba kime gerek? Türkmen halkının baylığı nire gidiyor. Kim goraya? Kimi kiminin gorayaz? Kimin malını kimden kıskanyaz? Yani öz malımı kime peşkeş çekyaz? Öz çağalamanın ırskını deyin kime veriyaz? Ödmeden yurdun başında gidayçılık ediyaz. Şimdi bu Rus imperiyanın yetiştiren adamları var da. Lustrasa deyip şu muçun aydiyaz. Tabi tabi Türkmenistan'da lustrasa etmeli. Şu Rus imperiya inge bilen kuyuk adıp bara halkı nehil yağdaya getiriptirler da. Biz bunu bilmeyenleriz. Şu inçe yol bilen öd halkımızı öd içimizden çıkan dönükler bilen olarak bize karşı kuşkurup Türkmeni bir-birini kırdırıp bilen bir-birini de kırdırıp getirtirler de. Ya düşün yani şu turvanı bir neviti qadı gorama üçün türmeler açtılar. Bir bizim halk bir sağda halk bir oğurluk edip ya bir cümürlük edip gören de değil. Ne irki damallar irkem demen 90'cı yıllardan ön işikler kulplanmayadı. Kapının ağına bir yartı kerip kıstırır giderdin. Ne için Ruslar bizi oğur edip korkadi. Ne için bu hale geldik biz. Ya eskiden ya köhne vaktlarımız 90'cı yıllardan önküde birimin komşular kapısına karakol oluyordu. Kapılar açık duruyordu. Ne için bunlar yani biz? Şu Ruslar gelip etti de şunu. Değil mi? Şimdi şu yağdaydan şu yağdaya gelmemin sebebi. Şu turbanın karakolları öz milletimizin öz malımızı başkalara Rusya veriyor. Özmeden ajotis bunu bize bildirmeyecek bol öz içimizdeki polis işgalleri bunu bizden koraya. Türmelerde adamlar Türkmenleri bir öldürtgeler. Türkmenlerimiz öldürüyorlar. Aç, susuz kıynamalar bilen eziyet çektirip kimin bekfidine Rus imperiyasını ayakta tutmak için. Rus imperiyasına kuvvet vermek için. Öz nesilimizi yok edeceğiz. Bunu düşünüp etti, düşünmeyen etti, günahı geçilen ok. Bunun təhdə Türkmenistan hükmen cezası olmalı. İkinci dönemine Türkiye'de kavat gelýäňde, yani Türkmenistan'da işler kaydarlar. 5 yıl, 3 yıl işlerler vardı. Niye için diye sizde çay ocaklar yok diye. Oturup bir çay içip bizde bolmadı o dedi. Ne mi sebepten? Bizde 3 ya 4 bol bir ara gelmek bulunok. Siyaset yürütmek bulunok diye.
Sebäbi bizde nevit galken. Şonu bize ihdirmejek bolup, şonu bize öz malymyzy özümizde rowa görmän, öz içimizden çıkan dönükler bilen şonu özlere ogurlaýar diýende. Ene şoň üçin hem siyasata da goşulmak bolanok, gije saat 10'dan soň çykmak bolanok. Sen 8 saatyň işle gel, gul bolda öýüňde yat, ertiremi istady bilmeden git. Boldy. Başga istada gatnaşma, garyşma da, siyasata da goşulma. Ýaşuly özü bilýändir diýe. Bir zat diýsem ýaşuly. Ýaşuly kim seçdi? Halk seçdi. Halk näme üçin seçdi? Hyzmat üçin, özüne hyzmat etdirmek üçin. Ýöne biz seçmedik, ýöne seçdi etdiler. Şutaýyny düzedin diýjekdim benim. Yok, gerçekten biz seçmedik, özleri seçdi etdirýärler. Biz tanamdyk. Tanamayan adamı da başımıza getirýärler. Bulan Rus imperiýanyň oýuny. Bulaňa men Rus imperiýanyň soňu geldi. Bilen, soňu geldi. Edilen etmişler ortağa çykdy. Açyklyga çykdy. Düşman kim, dost kim? Bilinip başlady. Indi bularam eden etmişler üçin jogap bermeli wagty geldi. Lustrasa diýip ne şoň üçin aýda sapara. Şu lustrasany geçirmeden täze Türkmenistan gurup bolanok. Olam näme sebäpden aýdya musurly ýere tekirläp ya buldozer bilen sürmeden mellek galdyryp jaý salyp bolmaýa. Ine jaý saljak bolsaň tekirlersin, täze gum dökersin, çagyl dökersin, ondan soň täze jaý salarsyň. Sen musuryň üstüne salyp bolmaýa. Ine şunun üçin lustrasy arastalanmak. Ine biziň iň erbet ýagdaýa gelen günümiz şey. Ine ýurdun daşyna da şoň üçin çykdyk biz. Ine politlaryň halkymyza beren peýdasy, hissada eden oklar ýöne bizden gowy ýaşaýarlar. Senin onuň munyň tutar, bahana tapar, eliňdäki, jüýüňdäki puluny alarlar. Men şu ýerde duraýyn, başgalara da söz bereyim. Aýtsaň kän mundan wara. Allah, söz alacağınız bar olsa mikrofonunuzu açıp söz alıp bilersiniz. Bolmasa men dowam edeyin. Şu Gurban ağanın aydan sözlerinde şu tayda zat etjek bolýan, ütkeşmeler girizjek bolýan. Russiýanyň yetiştirip giden adamlary diýdiňizde, men muny ütkeçjek bolýan. Russiýanyň yetiştirip giden däl, izinde goýup giden piçleri diýelim buna. Yani hakikaten hem piç, ezik, enes atası belli olmayan, bunlar bir züvvetliğin deyip pikir ediyen sebebi yukarıdan buyruk diyilen zadı, yani öz kellesinde analiz edip bilmeyen triyapkalar bir topar, analiz edip bilmeyen de yani haysı zat has doğru ya da has adalatlı diyilen bir değerlendirmeni öz kellesinde edip bilmeyen triyapkalar nemet ya da hüküm sürecek kolyalar, onlara zaten neme aydışım yağlar. Oruslar yetiştiren adamların derde arkasında özünün piçlerini koyup gitti. Bu piçleri de uçaskovoylar 5 manat pul için maşınların izinden ılgayan, ityalı ılgayan gayişnikler, pavonunu yırtayan triyapka nemeler, piç gayişnikler buların orusları izinde koyup gitti. Brem, siz kimin zadını kimden gorayanız? Kimin zadını kimden gorayanız? Ondan sonra bir insan yukarıdan buyruk gelen halatında da vicdanı bilen şu buyruk vicdanında, şu gelen buyruğu öz vicdanında analiz etmeli. Bu kimin için näme adalatlı? Şu ediyen işim adalatlı mı ya da değil mi deyip. Sen eğer azıcık da vicdanın var olsa sen bunu öz vicdanında tereze çekmeli de. Ediyen işim doğru mu ya da yanlış mı? Sen anasını satayım. Gayışnik ya da bir näme bolsan diyelim. Uçaskovoy bolsan. Bir senin bir duruşun olmalı abi. Senin bir duruşun olmalıdır ha. Sen o zatların önünde yok oradan buyruk geldi deyip patkalayımçılık edip olmalı değildir ha o. Sizden isteyen zadım şutayda şayet bolan zatlarınızı aytsanız bu mesele boyunca bir giden roliklerimiz var. Bu gepleşiği montaj eden vakti unutmayın. Suratta yanına koyup geçelim. Bunların ne kadar ezik triyapka bir
Nämediklerine, polisliklerine. İbrahim gepleşin sonuna doğru teze Türkmenistan'ın maksatnamalarında Türkmenistan'ın yararlı güçleri ve Türkmenistan'ın koranmak güçleri kimin peydasına işlemeli? Hükümetin mi ya da halkın peydasına mı? Halkın öz yurdunda özünü rahat ve erkin duyma için teze Türkmenistan'da eskerlerimiz näme işler alıp barar? Yani yararlı güçlerimiz nähili olar? Koranmak güçlerimiz nähili olar? Bular barada gepleşikler doğamını getireriz. Buyurun Kur'an ağa. Yazalacak yok bolsa men alayın. Buyurun Kur'an ağa. Ya katı doğru da. Şimdi hakikaten hem yurt gowy dağadı, pıtradı. Yani düşmanı tereden toplamasak bolmaya, yaşap bolmaya da. Yaşarlık değil yani. Yani kime seretsen in adından 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl ya da in köpü deysen 15 yıl yurdun daşında şağalarından ayrı gidip beren de. Näme sebäpden işsizlik näme üçin etdiler? Näme üçin biz öz adymyzy özümizde iýe çykybilmedik? Näme üçin bir Osmanlı döwletini kuran bir türkmenler bu näme üçin böyle sergerdan bolup ya da imperiya bolan ya dünýäniň häkim bolup giden türkmenler bu näme üçin böyle bir iktisam orsun kol astynda böyle ezilip ýöz. Bu utanç da bu var bilen. Utanç. Yani bizim oğuz müasırlık. Bilen müngler 3 müasırlık deyin da. Ondan maňyrdadyr da onlara. Müňünji ýyllardan bäri biz dünýä ödüni tanadyp beren bu. Oğuzlar bu nähili ýagdaýda onda munda onun munun gütünü süpürüp göster. Bagışlartınız onun yönü hakikattan hem şöyle da. Yok acı hakikattir. Hakikat acıdır. Kur'an ağa devam et. Ödümüz nähil bir milletin çağaları bol. Bu nähil bir izik. Bu ses kapatabilir miyim ara? Benden geliyor. Kapattım. Ya düşünüp gör bara bizim ata babalarımız kılıcından gamdan duran milletler nähili izik geden bilen. Bugün biz o milletlerin kulu bolup biz öýünde bara bilen yurdun daşında hyzmatkar bolup biz. Utanç mı bara? Gaty utanç. Ata babalarymyzyň bara kemikler sırda durandır. Bizim nesil nädip böraýby? Bizim ýüzümizi yere berdi bular diýendir bara. Mümkin değil bunu kaldırmak. İnsan mı kaldırmak mümkün değil. Özüm düşünen wagtyň mümkin değil bunu kaldırmak. Türkmenin avramlılığı kalmadı Kur'an ağa. Türkmenin avramlılığı kalmadı. Ben daha Türkmen diýmen utanýan Türkiye'de. Türkmen diýsen yani Türklerin gözüne hammal böyle omzunda haladelnik ya da pis şeyler taşap ýören bir zat gözüňe gelýär da oşo. Ya yine de onu da avrayı bilip şunyalı ben go hammal, ben go eşek diýilen näme de oşo videoda paylaşýarlar da. Yine ben ağır zat götürüp bilen diýip pikir edýär. Ýöne özüniň bärde hammallygyny, eşekligini görkezýär da bärde şo vatandaşlarymız. İyiden devam edeyim ben sözümün. Şu ýagdaýa gelmezimiziň iň uly rolunu oynan Ýanky Aýdanyň piçler da, piçler. Bu hakikattan amara hiç bir zaman affedilmeyecek, bir günahı geçirilmeyecek adamlar var da var. Adamlar am diýesin gelen nokta nähili bir öz halkyna bular ýaly zulmluk nädip edip bolýar var. Mümkin däl var. Ýöne hökber bundan Türkmen temizden çıkmaly. Bundan çıkmadak başka ýagdaýam ýok. Özüni Türkmen diýen mar bolsa, utanmajak bolsaňyz, soň çağalaňyzyň, aktyklaryňyň öňünde ýüzüňiz kızmajak bolsa, bir adajygam bolsa barmagyňyzy lıkırdadyň. Daşyň altyna barmagyňyzyň uçuny goýsaň adam ýetdi. Eliňizi goý diýmeýän. Dälçe uç ýaşyny degirseň edem bolýar. Şu daşa degen ýaly etseň edem bolýar. Şolam size täze Türkmenistanda sizi halas edibiler.
Aktıklangyň öňünde. Ay laýyk bastım, ya abene boldum. Ya da yüdüm tanatman gepledim diýip bileriniz ýaly. Ine men şu setimşi diýip ödüňizi bir kanıtlaryňyz ýaly. Täze Türkmenistanda milli goşun nähil boljak? Milli goşunmaz. Dünýäniň nirede yiti, güýçli silah öndürbilýän, nirede güýçli bir eýitim beribilýän bir yer bar bolsa, biz yigitlerimizi şo ýere ýollamaly. Özümizem täze Türkmenistanda hökmen gyzlara gulluk etmeli. Isle 1 ýyl, isle 6 ay ýöne edäýmeli. Sebäbi bizde hemme zat eşitdir. Eşit boljak, deň boljak. Erkegem ayal maşgalada deň hatarda ýörejek. Ol araplan kyal bizde saram saljak bolmajak. İstediğini geyerler, istediğini dakınarlar, istediğini yaparlar. İstese loççuk bolur, istese tank sürür, istediğini yapabilir. Benim arzularımdan biri bu. Bu yine köp görýände şu rolikleri. Ayal maşgalalar F-16, F-35 uçaklarına ulanýarlar da hatta dünyada 16 sanacak bar olan näme var? B-2 uçağı var. Odam bir tek Amerika'da var. Şolara çelle ayallar ulanýar da Gurwanaga. Sen üstüne yetireyim. Buyur. Yakından takip edýän olatları, men höwes edýän. Gyzy gellenmediň gelecekde F-16, F-35 bular sürmegini bir watanyny atuda asmanymız diýär, öyle diýil ol. Asmanyny bir sowuny biljek, gora biljek bir gelin ýylanmadyň mert zenallaryň türkmeniň bir adyny dünýä parlady biljek. Ödem täze Türkmenistanda nähir bir gururly bu piçlerem yerin güdününden bir sıpırlı gider ýaly edip türkmeniň abraýyny bir täzeden dikeltmesek biz utanýas indi bara. Bak düşünüň indi utanýas iň soňky duruma geldik. Bundan aňyryk ýaşarlyk däl. Muňa da düşünüň türkmen halky. Mehriban halkymyz bir düşünme wagtymyz geldi. Bak gödüňize getiriň, bundan 10 ýyl öň çykyp gaýtdyň. Şondan da 10 etse de 100 etse beter boldy ýurdun içi. Aklyň çaty bilmejek adamlaryň şulam gelipdir diýen mara. Şudam näde büýünden çykdyk ha diýen şonam durmuş, şonam çağalary eklemek üçin şonam zorlapdyr. Mejbur edipdir çykmagna. Düşünüp bilýäňizmi? Mollumlar, ofserler, doktorlar işlerini taşlap gaýtýarlar bara. Şonuň üçin türkmen halky bu bize gök taňrymyň bir hediyesidir. Muny unutmaň. Bu gök taňrymyň hediyesi türkmen görüp öwrenmelidir. Hemme zady. Okap öwrenermide. Hemme zadyny kapatdylar. Indi gök taňrymyň bize gözüňizi açyň diýip ýurdun daşyna toplu şoň üçin gönderendir. Şunam iýje bir ýere bellap alyň. Bu savaş, bu galkynç türkmeniň galkynçydyr. Iň soňkam şansymyzdyr. Munam iýje bellige alyň türkmen halky. Hökmen biz gazanmalyrys. Gelecek nesilimiz üçin bilimizi guşap, elimizi çırmap, täze Türkmenistan üçin soňuna çelli görüşmelidir. Sağ ol. Indi Gurwanaga biz indi halk ayaklanmaly diýip aýdýas da, şuýda halk ayaklanmaly. Indi ayaklanma yerini men sadalaşdyrayın. Bu kanun boyunca eğer de sen şu hükümetin ýörediýän nämesine, siyasetine karşı olsan senin ayaklanıp bilme hakkın var. Yani protesto etme, ayaklanma diýmek protesto etmek. Indi pikir et. Şo turwa goragyçylary, ondan soň şo it ýalak maşynlaryň izinden 5 manat pul alýan diýip ılgaýan gaýşniklar ýa-da sen näme has janyň ýan ýere şu daşary ýurda çykýan nämeler bolup kalanda, migrantlar bolup kalan, ýurtdaşlarymyz bolup kalan, senin bu taýyna janyň ýanýar. Men oňa gowy düşünýän näme? Bizim asıl meselemiz ayaklanma. Yani bunu halkımıza biz nähili sada görünüşde düşündürmeli de indi halkımız ürkiye ayaklanmalı diyen vakti yani 3 savaş çıkarım ka diýip pikir edýärler. Yok.
İş savaş neyle çıkacak? Senin kayışniklarında yani hükümet, Koşadırnak içindeki hükümet korkuncundan bir neme ok veren o. Öz göt korkusundan ok veren o. İç savaş şöyle başla sözümü ölen iç savaş hiç oradan çıkmaz. O Çıkmaz. çıkmayacak belli. O çıkmayacağı belli. Tedavi kim edecek onu? Kim edecek? Yönü Kim şöyle bir atasına çağasına ok sıkar. Yani kim en atasına ya da ayal doğanına ya kurşun sen atar. Eğer bolan kalasın. eskerlerin avtomat tutmar bilen ok. Sen neyden ne edecek ya? Eskerlerin avtomat tutmar bilen ok. 2 yıl kulluk edip eline avtomat alınır. 100 adamın 10 adamdır. Olam şu karakola katlandırlar. Ya Karakolda da dolu Terk ettiler, pograniçniklerdir. Yok. Dağlan. Magazin. Yo boş neme götüren magazin ekiten pagranada. Ya, billen ben de yönetçon diyecek bolyanım. Bulam öderine ziyan ettiler endi şimdi. İstavaş çıkarıldı yani. Neyden çıktın? Hiç kim avtomat tutup görmedi. Ya da avtomat tutar Kardeşler, yok. Oğuzhan, Bur. şu yerde yani neme deydiniz da, benim size sözümüzü böldüm bağışlayın ilk ölen. Buyurun. Şu yerde yani o Ümit kardeş böyle deydi da, şu turvan koruyan polisler deydi da, hemen Oğuzhan'ın bir aydan sözü beni beter bir neme etkiledi diyenler şu an. Türk dilini koşmalı olan yine de. Yok Türk dil bizim ana dilimizdir. Yok bizim asıl dilimizdir. Türkler bizden aldı bu dilleri. Bağışlan şu sözler beni bir az üzdü, kıynandırdı diysem, has yerine düşer mi diyen sebebi yurttaşına kaçmak, yurdunu taşlap, yurdun taşına gitmek, bir de çıkalga değil deyip bunu biz kendine aytıp geçtik da yönü, şu da bir adatı adaya öğrüldü şun gün. Adatı hükman şeyle bolmalı yalı düşünüp başladı adamlar. Hükman yurttaşına gitmeli diyen düşünce her bir çağaçıklarda da uyandı. Bu zat adatı bir yağdaya gelip yetti da şoň üçin meni gıynandıran yeri. Sebebi biz şu zatları halkımız bilen paylaşmasak, biz şu zatları dile getirmesek başka bir neme yok yani. Orta çıkan bir topur yok diyeyin. Topur yok. Önümüzde biz şu polislerin yankı turva koruyuşunu, yurttaşlarımızın näme üçin yurttaşına gitmek isteýändigini dile getirmesek başga bir zatlar aýtjak vatandaş kalmadı. Sebebi şu yankı aýtyp geçişmýäli adaty ýagdaýa öwrüldi. Näme üçin şu zatlaryň sebäpkär näme dip durup bir düşünen vatandaş yok da yani. Her kim yurttaşına gitmekçi. Onun için polis olsun, özün hukukçu olsun, başka olsun yöne şu birini aldap pul kazanmak şu yerde. Migrasiya kulluğu olsun. Şu an bir içeriden bir Türkmenistan'ın içinden bir neme geldi da malumat geldi şu gün. Şu migrasiya vizasıya çıkmandır birinin. Rusya'ya gidecekken vizası çıkmandır. Şonu bir migrasiyada oturan bir ay demiş da şu an adnamaydı oturmayın. Qaraz biz onun sonku gepleşiklerimizde o adamın detallı bilgilerini ben vermek isteyen şu yerde. Sebebi şol vizasını çıkarmanı, şol gidecek adamın vizasını çıkarmanı sakla oturmuşsun. Yöne şu yerde näme diptir? $1500 bersen men sen vizany bir hepden içinde düzetip berjek dipdir yankı. Migrasiya kulluğunun işgäri. Şu yerde men adın gizde oturna. Şonu yöne men erterki gepleşiklerimizde hükman biz bunu ortaya çıkarar. Yöne bu bir adam değil da Ümit Bey ya. Kardeşler valla bir adam değil bular. Bütün Türkmenistan'ın neresinde migrasyon kulluğunun nemeleri, şubeleri var olsa, ofisi var olsa, şoların edip oturan işi şu. O son kime inanacak yani ki turvanı koruyan polislere mi ya teçhid edilip gören yani ki bir kanun hükümede mi kime ardın edecek ben düşünmedim şu yerde. Vatandaşlar Leyla Hanım
köpden näri elini galdyryp otyr, men pikirimi aýtjak diýip. Sizin Baştına Leyla Hanım, sözünüzü buyurun. getirin. Acagan gelince bağışlan ötüş sorayan. Sizin sözünüzün üstünü getireyin. Ondan sonra Leyla Hanım'a söz veriyen gönü sesini de açıp bu neme şu konsolosluğun daşında kurulan şirketler deydiniz de falan manat pul versen seni gönü daşarı yurda çıkar yani deyip aydanlar. Migrasyon gulluk. Aha, migrasyonlu gulluk. Migrasyonlu gulluk bu kişi şirketleri özü kurdur ya deyip fikir ediyen sebebi migrasyonlu gulluğa bu şirketler klient getiriyor da özleri işte bu edilen cenayata kanun dışı edilen zatlara özleri neme günahkar olmalı der de neme olsa da aşağıdakiler onlar cezalandırılmalı. Yine de halkımıza karşı halkımız ulanmaya sinanışyalar düşündünüz mü? Olarak işte 5 manat karşılığında öz halkını migrasyonlu gulluğa klient edip geçiriyorlar. Buyurun Leyla Hanım. Aziz Bey'e alar mısın? Aziz Bey'e alıp bilmen oturun TikTok'a çıksın da kayıt almadan girsin izine. Berde görünen o sebebi. Buyurun Leyla Hanım. Muhammed'im elini kaldırıp otur. Leyla Hanım'a söz verdiniz mi? Buyurun. Leyla Hanım'a söz verdim. Sesinizi de açtım Leyla Hanım. Buyurun. Sağ olun Ümit. Ben de sesimi yoklukından yaman paydalandığınızlardan size. Buyurun. Ya turbalarını koruydular dedinizler. Şunu açacakmam ben. Oğrunu köyünü gümandan da bulanı köyünü yağı ne de bu turbalarını nosunu koruydular. Kimin zadını kimden koruyan? Leyla Hanım. Bunu kimden koruydular? Heyransam bunlara. İçindeyi zatını koramalı mı ya? Turbanı özünü koramalı mı? İçindeyi zatını özleri uğurlap oturuptu. Turbanı içindeyini. Gaz bağ mı ya başka zat bağ mı? Neft bağ mı? Ne? Bula bolsa üstünden karaptır dedi. İçindeyini ben alıp olin dedi de. Şimdi içine de bulanın. Fikri de. Benimce. Anasın içi bula bilinmem ben. Uğurluklu özleri etadıdan yine birini boynuna taşıyacak boladılar. Halkını, aç halkını boynuna. Aç halka ne oldu gerek? Yani gazın apar çeleklep apar sata ölmedi onu. Ya turbanın özünü kopar belki sata ölmedi. Onu için esker bagalarımızını ne etip kuyaşta koyup, bundan azara koyup, ondan turba karavullatı koyunca ahir sen akıl bilen iş et. Bir de halkına azar verip duruptu bu. Halka azar görüp duruptu bir de. Eskerlerimiz azarlanıp duruptu. Bulanın uğurluğu sebepli. Bana şimdi içi olsun yeniden o yağı tecgidirip oturgandırladan da aytacak adım da şu tecgidiradi o nelere. Yani İsteseniz o temanı bu tema karıştırmasa kasko olar Leyla Hanım. buladı yaxşı. Yaxşı beni ne bekle sesimi. Şu sözün aşağını çizip aydayan orası gitti yönü arkasına piçlerini bıraktı. Ey siz 5 manat için maşinların izinden ılgayan gayışnikler, piçler, triyapkalar siz yukarıdan buyruk deyip öz kellerinizde yani bu yukarıdan gelen buyruğu siz analiz edip bilmeyiniz mi? Ey sizin vicdanınız var mı? Ya vicdanın bilen adaleti tereze çekip bilmeyen mi? Ay haramzada. Indi diyes de halk ayaklanan halatında karşımıza çıkacaklarım şu. Ovalardaki 3-5 sanak neme uçaska oy. İbrahim bu triyapka piç nemeler, kayışnikler. Şu hazırki Goşadırnak içindeki rejimi koruyan hor, triyapka, piç, kayışnikler. Ya bizim ayaklanan halatımızda da ne için ayaklanıyoruz? Seyredin, bugün eçelli 2007'den beri şu bir kanun hükümet öz hükümlülüğünü, hükmüralığını sürüp geliyor da şu yurtta. Türkmenistan geografyasında. Ya bugün eçelli kemçilikleri aydıp geldik.
Ayttık bitmedi. Kemçilikler bitmedi, çözgütem tapılmadı. Ya anasını satayım. Bu neçelli etmen bolsan yıl 2025, 2007'den 2025'e çelli. Bu neçelli etmen bolsan siktir git. Yani bu saatten sonra ediyeni işin gerek değil. Halk ayaklanar. Teze Türkmenistan parlamenter sistemi kurulma için halk ayaklanar. Siz de gidersiniz. Gidersiniz. Başka çareniz yok. Yok gitmezsiniz. Hatta cezanızı çekip de son gidersiniz. Bu. Kim söz alacak? Ben biraz emosyamı köp ettim. Bağışlan. Muhammed el kaldır ya. Buyurun Aycahan Hanım, siz kontrol edin. Muhammed'e söz verelim. Ümit Bey. Buyurun. Muhammed kardeş buyurun. Baş üstüne. Sağ olun. Geçişi ildeşler, kardeşler. Umitcan birazcık Nemet. Sakinleş. Yok sakin olar yalı yağdaydı. Yani günümüzde. Yok. Bundan ervet olma Sakin. mümkünçülüğü yok. Yok mümkünçülüğü yok. Yönünde onu hazır biz öz aramızda bunu näçe mosse bildiremizde de esasy halkın nemesde karary talep değil ýara. Bir talap meselesi var. Eger halk köpçüligi islese, muňa gaharam gerekkel, gazabam gerekkel. Halk köpçüligi oturan ýerinde bir san knopka basyp, şularyň tutuş hemmesini şu pişlerin nemede bilýär-de arasalar bilýär. Şoň ýaly döwürde ýaşaýasy bizler. Elmede taýak alyp, ýa-bir tüpeň alyp biri bilen görüşmek gerekkel. Biz knopka basyp görüşüp bilýäris şu pişler bilen. Pişler hem sen hazır has düşürdüň da aslında. Ýanky polisiýasy, mehemeti ýa ýanky alyrak nemeler diýdiň bolýan bular aslında piş däl, bularyň üstündekiler piç aslında. Ondan bular nähilek derejedäki adamlar onu sen düşün. Yani bular bu ýanky ýaly ene şol gazyň nebitiň öňüni garagulap sahna bolup oturanlar ene olar piç. Ne Gurbangulu piç ýa-da Reşit Meredov piç. Oň aşagyndakylar eýer piçiň aşagyndakylar onu sen düşün. Sen olara birazcık derece berdiň diýip aýdyp bilen oň üçin Bağışla. oň üçin esasy görüş nähilek alınıp barylmaly. Esasy görüş knopka alınıp barylýar da. Yani kâlne biz sosial mediada näçe güýçlensek, hani bu pişlerin hiç bir şekilde karşı koyup bilmeyen yeri şu. Bizim in bir garaşsız yerimiz. Yani biz Türkmenistan'a garaşsız bir taraf diýär, yani sosyal medya bizim garaşsız bir taraf yerimiz şutaý. Doğru söz bu. Mundan garaşsız, mundan bir taraf yer yok. Onun için esasy zat ýene de halkda bularym ünsverýän bolsaňyz halka dowamly açıklama yapýandyr. Yani üstünlüklere beslenýän baky bir tarap garaşsyz asuda asmanly ýurdumyz diýip şeýdip birlerine düşündirýärler, kime düşündirýärler, halka düşündirýärler. Demek ki bir gorkulary bar. Hazır halka hakykat aýtsak, bizim barymyzy ýanky ýaly arasalarlar, elden geçirerler. Diýen gorkulary bolan üçin propaganda bilen ýaşap gören bir nemeler bar, hazır pişler bar da gatlap bar. Onun piçin bir manisi var, ol Türkmenlerde çöptüğü diýip aýdylýar ýöne. Bulanky çöptüğü hem däl, bular bir neme. Bizim Türkmenlerde bir nakyl bardyr. Her ýurdun awyny taýdysy bilen awlaýarlar diýip. Ne bular awçylaryň taýdylary. Şolaryň üstü bilen bizim ýurdu sömürýärler, bizim baýryklarymyzy gogurlaýarlar. Şolaryň üstü bilen. Ene şolary boynu ýüplü bulan. Taýdydyr bular. Taýdynyň hem demesi ittir, elbetde haýwan bilen deňeşdirilýär. Haýwan has bulardan demesi ýokary mertebesi. Mertebesi ulu. Onu bellek geçmeli hukmany suratda ýöne menzetme babında häzir ne Gurban bolsy ýa-da iň bir köne piç oturandyr, Reşit Meredov diýerler adyna. Bir köne piç, 30 ýyllyk piç ene. Şolaryň arasalanmasy ene şolar tazy hökmünde de orsun tazy. Belki özleriniň kiçirek behwitleri bardyr, ýöne o kiçijek behwitlerini öňe tutup
giden bir milleti, giden bir halky ýa-da öňümüzdäki geljek nesili ýok edebilýän adamlar bular pişdir. Bular üçin näme biz söz diýsem az gelýär-de. Gynansaram ýöne häzirlikçe biziň esasy güýjümiz sosial mediadyr. Biziň güýjümiz şu sensorly telefonlarymyzda, kompýuterlerimizde basýan like'larymyz, ýorumlarymyz, knopkalardyr. Ene göreş şo taýda häzir. Şo göreş bilen bu piçleň hemmesinem arasalap bolýar. 30 ýyllyk piç bolsun, 50 ýyllyk piç bolsun, hemmesinem arasalap bolýar. Şoňa diňe üns bermeli. Birazjyk şu meselelerde bir ýanky siýasata goşulamak, men siýasat bilen işim ýok diýen düşünjeleri aýyrmaly kellämizden. Näme üçin? Bu siýasat däl, biziň öz şahsy akwalymyz, şahsy durmuşymyz, gelecek nesillerimiziň, ene çağalarymyzyň, ogullarynyň, gyzlarynyň, agtyklarymyzyň durmuş üçin biz göreşýäs. Biz siýasat däl bi. Näme diýe, orsça bir söz bar, barba za выживание diýe. Ene biziň günümiz şolaýdyr durmuşymyz. Oňa siýasat däl, barba za выживание. Ýaşamak üçin göreşýäs. Gowy ýaşamak üçin, adam ýaly ýaşamak üçin, pişleriň aýagynyň aşagynda basgylanmak üçin däl. O pişleri biz aýagymyzyň aşagynda basgylanmak üçin göreşýäs, ýaşaýas. Birinji bilen şo meseleni gözüňde tutmalydyr. Siýasat diýip eýen bir ýalňyş düşünje salýarlar halkyň ildeşlerimiň aňyna. O däldir. Aslında siýasat senin hak hukugyňdyr. Senin hak hukugyňdan tutaşlaşdyrýarlar-da. Hak hukuk meselesi elbetde bar ýöne. Mesele şo taýda owadan söz bilen adamyň demesini uğurny ýalňyş tarafa nemedýärler. Ýa-da ünsün sowatýarlar-da. Mesele şo taýda. Biz ünsümizi sowatmaly, biz siýasat diýip düşünmeli bu zatlara. Bu zat biziň akwalymyzdyr, biziň geljek nesillerimiziň, çağlarymyzyň, agtyklarymyzyň, çoğuluklarymyzyň geljek ömrü durmuş üçin biz göreşýäs. Biz siýasat üçin göreşýämiz ok, ýa-da bir o taýda bir ýanky häkimiýet üçin göreşýämiz ok biz. Biz öz nesilimiz üçin göreşýäs. Şu taýda jemläýin. Sag bolun. Bolýa. Aziz Bey, Yusuf Bey, siz söz almak isler misiniz bu mesele boyunca? Mesela nämeden hem temadan hem daşlaşmaly. Bizim asıl nämemiz piçlerdir. Yani gaýyşnikler ve näme. Saat 10'dan sonra köçe çıkma yasagyny getiren başlıklar mı diyeyim? Kim bolsa şollar. Näme üçin? Näme bu Türkmenistan ýurdu o hal mı? Yani adatdan daşar ýagdaý mı bolýar? Da siz saat 10'dan soň köçe çıkma yasagy getirýäňiz. Ýene ýurdun içinden belli toçkalarda kameralara erişim ruhsatı berilende bize halkımız tarafından belli bir velayatlardan nämelere toçkalardan biz kameraları görüp bilýäs. Yani bu halkımızın bize beren ınamı bu. Şu taýlarda seredýär saat 10'dan soň köçe çıkma, köçede adam göremiz o. Näme üçin? Näme bu yurtda Türkmenistan geografiýasynyň içinde näme adatdan daşar ýagdaý mı var? Näme üçin siz bunu zat getirýäňiz? Ondan soň katalaşkalar gezýärmiş maşynda. Ya siz kim? Siz kim? Trapkalar. Siz Benim kim? söz alabilirim ki. Ya Buyurun. köp dağıtlar aytık geçtiler de aytık Yusuf Bey, buyurun. geçtiler. Sağ ol söz verene. Hemmeden doğru yönü. Ondan sonra köçe çıkmalı diye bir vatandaş bolup biz. Mesela ya Daşoğuz'dan gel ya Nämeden, Mardan gel ya Levap'tan gel sen Aşgabat'a gelmek qadagan. Sen Aşgabat'ta gezmek sana qadagan. Bu qadagançılıklar kim giyirdir? Kimsiniz bunlar yal qadagançılıkları giyirdir yal. Öz halkını o yurt, o şäherden o şähere gelmeli däl diýer ýaly. Bu nähil zat bi? Bu däl hanam näme bir yer meni düşünemem. O bärde Türkiýede görüp biz nireden gelsen gel, İslam yerinden jay al, İslam yerinden yer al, isle ýaşa, isle kireyne ver. Öz watanyňa. Sen bir geli bilen ok, iň bärkisi geli bilen ok. Ya Levap'tan, ya Daşoğuz'dan, ya Mardan, Aşgabat'a. Bunu kim giyirdi ya bunu? Bu haýsy kanunna var. Var mı konstitusiyada? Var olsa aydın bir görkezin çıkarın, ha bar şu konstitusiyada deyip. Siz kimsiniz öz vatandaşınızı
Türkmenistan garajdanny siz şular ýalyk nämeler goýar ýalygyra. Ýereden gelen bu zatby. Hiç ýurtda ýok zadaby. Haýsy ýurtda bar bolsa da çykyp aýtyp berin, falan ýurtda bar şu diýip. Bize saat 9'dan sonra çıkmalı değil diye. Komandanski ças diýili. Bu zatlar näme bolýar? Haýsy-da bolsa men bir tarih okak geçipdim, bir ýurdu basyp alýan. Sen şo taýda şu uýgulamaları, ýa-ni şular ýalyk ýasallary goýup bilýän. Saat 9'dan sonra sen çıkmaly değil. O ýerden o ýere gitmeli değil, bir ýerden bir ýere gitmeli değil diýip. Bolany? Bu orsun beren kanunumu ya, kimin beren nämesi bilemokman. Şu açık ýadyma çöller şular gysgaç şunaý deýdi. Bular ýok, diýip damary kökü bilen näme goparyp aýyrdyňmalymy? Ta Türkmenistanyň hiç hili bular ýalyk näme o zatlary näme etmeli? Üstünde işlemeli. Haýsy watandaş nirede islan ýerine ýaşasyn. İsle lewaply bolsun, isle näme tapawy diýip, islan ýerine jaýam alsyn, ýerem alsyn, ýaşasyn, ol özüniň haky, hukuky. Şu senin sözünün üstünü benim bir sözlemem cemleyecek ýaly bolup görünýär. Muň ýaly bir ulu territoriýaya az adam sany bilen, yani hemmesi iş veren bolmaly bir mümkinçilige bir sahip bir nämemiz var da, geografiyamız var da. Hemme kim iş veren bolmaly da, ýene şu haçanda topraklarımız halkımıza paýlanyp berilen halatında tapusu bilen birlikde. Yani her kimin bir özünün bir täze Türkmenistany ýaly, yani öz topragyny goraýa da tapusu elinde olan halatında. Hiç kim senden bu territoriýa üçin senden hasap sorap bilmeýär. Ýöne hazır topraklarımız elimizde däl. Munyň hem dokazatystwasy, suutnamasy döwletden alýan döwletnamamız. Şartnama bağlanışyaz. Haçanda keypisler halatında häzirki Goşadırnaw içindeki Berdimuhammedow hökümeti senden alıp bilýär. Ya da onun yallaklary alıp bilýär. Köp giyecek alman, hökmany suratda näme? Täze Türkmenistan gurulmaly. Bu guruljakdyr hem. Guruljakdyr hem. Bu rejimiň hem gitjekleri ýokdur. Munyň yallaklarynyň hem. Men şu zatlara içim soğanok da. Gaýşniklar bilen uçaskoýlar ha. Ay siz var ha. Yanmajak bolsaňyz. Hakykatdan aýtganda. Ya mene gözümem gırtmam siz yansanız da. Men oja yüreğim öğrenişen size. Çünkü aşırı köp näme etdiňiz. Bir düzgünçülük etdiňiz. Nämemiş? Yokardan size zat gelipmiş. Buyruk gelipmiş. Ay sikeyim sizin buyruğunuzu. Sikeyim sizin buyruğunuzu. Ya sen halkımızın näme edip ýüreğini bilen yokardan gelýän buyruğun arasındaky tapawdy bilip bilen okma. O derecede mal mısın anasını satayım? Yo, yokardan var bulara buyruk verer ýaly kim buyruk beripdir? Bir watandaş o şäherden o şähere gelmelidir. Meselem daha soğuk Aşgabat'a gelmelidir. Kim beren bu buyrugy? Kim buň jogabyny berjek? Ey, özlerim bilen ok şona. Yer almalı da, jaý almalı da, propiskan ýok, bir nähil bir bolar olmadan. Nirede var bu? Haýsy döwletde var? Haýsy kanunda var? Muhittin bana da söz verseniz Hikmet. Buyurun. Para. Buyurun para. Hiç söz almadınız. Aziz Bey izyanından siz tayarlanın. Oğuz Ağa size son zamanda. Şimdi konuşlar. Berde Näder bizim şu yankı diyen pişleriniz var ha. Kimden näme öwrýärni, kime düşmançylyk edýärni bilen okurda. Sen kimden kime öwrýän? Pawonu bu sen kimden kime öwrýän? Sen Türk halkyndan Türkmen sen doğanyň jigin goňşuň owdaşyň babadaşyň hol. Kime öwrýän sen? Sen geljeňe badak etjäň. Güýjülenji idaralar. Sen geljeňe çağalany, geljeňe badak etjäň. Şu edýän hereketiň bilen. Sen turwanar bolýan, sen prezident bolýan öýtmi? Sen turwanar bolýan. Şu akıpaty nebeden gadyň üstüne öwrýän sen. Şonu öwrýän. Halk şoň jogan hormasyn diýip sen özüň bilen ok näme öwrýän, pawonlar. Şoň özüň bilen ok kime öwrýän, näme öwrýänni. Buna ne edip bittiler? Halkı alımsız, bilimsiz, cahil öýdüler.
Men birinji oturam neme etdiler buni? Para berip para horluğum ulu derecede üstürdüler. Odan galın ne şehircek olup 5.000 $10.000 gişeyri şunu kazanacak olup ayağlarını paralaya halktan. Halkı şeydi birbirine düşürdüler. Benim var tanıyanım var. Kayışlık. Bayram Ağalı'nın Bayram Ağalı yaşa. Nasıl iyi şey vayeniden politikalarını işte kayışlıklar. Şu gayağı eşek olup pul horan kardana onun ağalarının bir tanışından tap veriyor. Şu gayul işlep görke şu pul veren adamını taklıyor. Tutuyor. Bunun şu yankı kayışının da onu zana diye. Ay bu iniğine pul verip işin. Beni kömü ettim iş yerine pul verip diye de. Par ver girmenle. Geçmenle gayağı eşek oldum. Sonra par verin paratını men kömü ettim on. Bu yeni mangarsalar yarayı diye de. Buna adam Mevlam diyorlar. Mevlam Bayram Ağalı tarafta yaşayan Mevlam deyip. Hele Garomet tarafta kaydır. Şoňaly wujdaty ahlaksız derejeye getirdiler de. Özüne kömük eden adamyny tutup jida ýazyp bilýär. Şo derejede. Şol berin pulunu aljak bolup paralya da. O derejede bular biri düşman bilýär. Şoňky kömük eden adam. Yani hakka kayışık ben. Doğru yüzüyle tanıdık günü kayıştın ağasının tanışısı olan adam. Bunlar ne elek öyle açık düşmançılığı etti bir ekmeği. Doğan cıga karnışa o da şu düşmançılığı ediyorlar. Bana bilip ettiler. Bir terör hükümet bilip etti bazı gelmesini. Bir daha vermesini halk öz arasında öyle dermadının uluşkusundan gâdı çünkü gâd bizimkidir deyip fikir etmesinler. Toprak yer bizimkidir, biz gullur sadece deyip fikir etmesinler diye. Aslında biz öz toprağımızı özümüz gul olup görsedir. Gul. Türkmen halkı gullur. İlkimiz özümüz bundan bayağı eden çıkmak için özümüzün var. Gulluğumuzu bilmeli. Bunu bildiğinde bayağı eden ne edip düştük, ne edip getirdik. Şu halde düşünmeli. Her internetlerde kitap alıp okumak gerekir. İnternette gerektiğinden yazsan çıkıp dur. Yurt dışında yaşayan Türkmenler aydan. Temadan uzaklaşmalı Parahat Bey. Temadan uzaklaşmalı Parahat Bey. Aşol neyem böyle uzaklaşmayın. İşte demağa gidip gelsek bu atları yine 3 tane kuruluş vardır. Hükümeti yönetmek için kanun çıkarıcı, yerine getirici, kadiyet vardır. Şu 3 kuruluş bir adam eline geçenliğine kanun halka karşı işler başlayandır. Halka karşıdır her Türkmenistan. Bunlar 3 kuruluş, üçüden birbirine karıştı, birbirinin üzümü hiç kim buyruğunu, kararına karışmadan öz işini doğru düzgün yerine getirmeliler. Yerine getirmedik kadarıyla her Türkmenistan'da olayanlar vatandaşlar. Yine 3 kuruluş Türkmenistan'da bir melek kolunu ilk köşede otur. Üçüden bir adam geline. Ayrı yanım öldü, koyu yanım öldü, büyük koyu yanım öldü. Batı yanım öldü. 3 kuruş bir adamın eline geçeni adayınlığına kanun halka karşı işler başlayandır. Parakada siz sözünüzü cemlenin sebebi her kim öz kellesinde şunu yalı bir neme minutu canlandırsın, 5 minutu köp geçmesin. Başka kardeşlerimizin hakkı ilmemezlik için İbrahim Şuştaya şunu yalı bir düzgün getiriyez. En sonki gelen adamın söz hakkı birincidir. Yani sebebi berdekler yere yelep söz alıp duran için en son gelenin birinci hakkı vardır. Bahar Hanım
mümkin bolsa özünüňe wagty bar bolsa oňa söz berýäs. Buyurun Bahar hanım. Böyle. Sesim geliyor mu? Sesiniz gatygo gelýär. Buyurun. Ha. Ben şu diyeceklerim yani Niyaz'ın vaktinde daha şurada geçecek olsan vizeldir. Vizel ettiler de. Krasnovat'ta geldiğimiz yaşadı. Her gece daha şurada Atasöyü'ne kaçacak olanla neme dedem öldü deyip telegramı koyuveriyorlar. Şey deyip geçiyordu. Olmasa geçip bilen viza karışmalı. Bir Türkmenistan'ın içinde viza. O velayetten o velayet. O zaman Türkiye'den gidiyorsun ya da Moskva'dan kaydıyandırlar Rusya'dan. Anırdan deport basanla Türkmenistan'dan basıyor deportu. Ne için şey ediyorlar? Pul işlemek için ediyor. Özbekistan, beyleki yurtlar halkına deport ediyenini alırlar. Türkiye'den gitti mi Özbekistan deport urmuyor şunu. Yani Türkmenistan uruyor. Tabi olan öz behbidi için ediyorlar şunu. Pul almalı. O sen $1000 veriyorsun. Şu vaktinde $1000 da hazır bilmeyen neçediğini. Ay deportun kaldırıp veriyen deyişip pul işleşip otuyorlar. Yakında da hali bir 2 yıllık deporttur. Şu 1 yılı geçiptir. 1 yılının deportunu kaldırmak için $1000 soraptır. Yani bunlar halka dura eziyet ediyor. Bizim Türkmenistan'ımız şu yağdaya geldi. Şunun için biz oylanmamız gerek. Ne için bir de eziyet çekmeli? Polisiyalar ne için Rusya'nın elasını Rusya için işliyor, turbanı koruyor. Kimden kimi koruyorlar? Türkmenistan'ın zadı değil mi? Türkmenistan'ı değişti değil mi? Halkın zadı. Ne için onu halktan koruyorlar? Rusya kulluk ediyorlar. Yani şunun üstünden çörek iyi oturuyorlar da şolar. Halkı gün-günden garipleştirip gidip oturuyorlar. Halka ne olsa şu olsun yani biz bir karnımız doysun. Biz bir iyili halkın planını iyisin diyorlar. Şunun için biz Türkmen halkı özümüz şunu düşünmeli. Bu eziyetten çıkmak için biz karşı gelmez şulara. Halk olup ayaklanmalı, birbirine gepleşmeliler, haber vermeli. Ne için biz bu yağdayda deyip. Yani şey deyip birbirimizi oyandırmalı, örgütlenmeli. Sağ ol. Aziz Bey buyurun. Sağ olun, benim sesim geliyor ki. Aha, sesiniz geliyor. Biraz yüksek ses bilen gepleseniz. Böyle endi neme aytjak da hazır dinläp oturun. Her kim öz pikirini aytdy da. Ama bize zulüm edýänler, polisiýalar diýdiler. Umuman sanalyp geçildi de endi elbette onların edýän dogry däl. Ýöne bir tarapdan üstüňizi çekmek isleýän yerim var. Bunları kabul edýän halk var. Yani biz ne için bunu kabul ediyes diyen sonra onu çekmek isteyen. Biz ne için bunu kabul ediyes? Yani halk bulup, adamlar bulup. Şu vat Rusya'nın aşağında dine Türkmenistan'da, Kazakistan'dan var, Özbekistan'dan var, Tacikistan'dan var. Şimdi Türkmenistan'la dengeçtik görün. Onlar bizim yani biz iyi ervededir. Yani seyredip görsek. Näme sebäpden şunun ýaly? Yani biz näme diye zulüm eden bar, elbette hemişe de bar, hemişe de senin üstünden agalyk etmek isleyen bardır. Bugün Rus gitse başka da gelmek isleyen bolar, başka milletten hem emperyalist bilmem ne. Yani ağzını açıp görsen elmekim yönetecek bolar, sen de yöne. Biz näme üçin özümüzü geliştirip nemedemiz yok. Ya da biz näme üçin karşı duramız yok, bilýänimizi bildiremiz yok. Ama biz ne için yani meni has kızıklandır yani yeri şo taýsy da. Yani zulüm edýän var. Zulümni kabul edýänem bada. Sen zulüm kabul etmesen sana zorlan ne için zulüm edip bilsinler. Bakın bu işleyen bir zat. Sen kabul etmesen hiç kim üstü bilen bir maňa diýilýän ýaly da var halkymız. Ya diýmesedem sesin çıkarman oturanyň bilen bolanok sesin çıkarmasın has beterrägine eder diýen ýaly da. Adam hasam tagam sesimiz çıkarman şu güne geldik de.
Misal üçin Gazagystan hem Russiýanyň aşagynda, ýöne Gazagystan näle bolsa bize göre gowy, sebäbi käbir ýerlerde sesini çykaryp bilýärler. Käbir ýerlerinde o yeter diýe. Yani bizim kızıl çizgimizle olan kızıl çizgi bir değil. Bizim kızıl çizgimiz yok diyen derecede. Onlarınki yönekey misal berýän de, onlarınki biraz ýokarda. Belli bir ýere çenne bolýar ýöne ondan aşağı gitsen diyen ýaly. Ya da Özbegistan da şoň ýalykdyr. Azerbaycan da beýleki Türkiýe ya da Russiýanyň etkisi altında bolanlar, sömürgesi altında bolan ýurtlar hem öyledir. Ben hasam ünü şu taýa çekmek istedim. Sağ olun, aýdyp boldum. Kim söz almak isleýär? Iň soň gelen ahlakdyr. Iň soňky gelenin söz hakkı vardır. Birinci bolup söz alıp biler. Buyurun. Sağ olun. Şu benim şu bir kağıt polisiyalar hakkında bir koşasım gelen zatlar var da. Mesela halkımıza polisiyadan çekinedi. Ama şolar içimizden çıkan aramızdan çıkanlar şolar hem doğru mu? Özümüzün tanıdık polisiyamıza yani köpsi karındaşımızdır, yaklastaş, biliş, tanış, biliş, obadaştır. Şolara çekilmeyese mi mesela özümüzün tanış olan polisiyalara? Şoların neyle yani mektepte öyle bir kirli burnun soktasına kızıp yürüyen oğlandıklarını biliyese şoların. Şolara özümüz her kim tanıdık biliş yankı polisiyasına aydıp oluyor ediyenin ne mesenin deyip. Yani kime kızmadı döpsen deyip. Yüzüne durup aydıp oluyor şonu. Bir vatandaşımız çıkıp şu yankı özünün tanışı milisesine ayttı mı? Özünden bilip yankı polisiyalara varıp şolara yallık sıramayın, şolarınkini kaldırmayın. Ediyenin ne mesenin deyip bir şolan yüzüne durup ayttı mı? Bir tane vatandaşımız. Yani yurt düzelttirmek istediler. Ama şu koştular mı? Bir tane polisiya karındaşına tanışına ayttım bizim ildeşlerimiz. Ama yok halkı polisiyalar eziyede bir avrelik etmekte bizim vatandaşlarımızda yaman gucur gayreti keyin şu tarafta. Diyecek otanım her bir vatandaşımız şu tanış bilişi karındaşı bilseye aydıp bilir ya. Ediyenin neme deyip. Çek elini bu işten halktan elini çek deyip oluyor ya. Gücü nereden alatan bu yukarıdaki oturanlar hem ulu dönükler yankı polisiyalardan al oturan. Şoları koramasa halkı ezmese polisiyalar eden işinden elini çekse halkımız aytacağını hem aydıp dilini hem nereye getirmiyorsa söz niye mi getiredi ya? Bunun üstünde bir söz yok başka. Çok sağ ol. Maladres. En sonki gelen ildeşimiz en sonki gelenin söz hakkı birincidir. Buyurun. O ildeşimiz çıktı. Başka söz alma isteyeniniz var mı? Dedim. Para kadar siz en son aldınız. Zat Oğuz Bey'e verelim. Bağışlan. Bu düzgün bozmalı. Şimdi yaman o yerine şu an yaman o yerine değdi de. Şimdi hakikaten doğru seni yukarıdaki 4 tane oturan minister görün ok. Hemmek için tanıyan ol. Yöne bizi tanıyan o amadın uçaska boyları. Yine şolar hakiki ağacın kökü. Yine milleti halkı korkutup veren şolar. Onlar vurduysa bunlar gözünü çıkarıyorlar. Öldürüyorlar. Öyle mi? Vurduysa öldürüyorlar da. Urdiyen eldirem. Ya şimdi urdu yemek gerekmez. Urdu yemese de lafın gelişi da bu. Povut veriptir da ama. Povut mümkünçülük veriliptir. Şimdi onların ovadaşını şöydüp görür. Gözüme getir. Ya sen gözümü ne şehirlerde görüp büyüse. Böyle bir gediklikçe. Yani nadar var. Şehirde men kavattam hayran al yani yolun kırasına cik nadar koyuyorlar. 1 kilometrede nadarın durunu görkez ya. Biliyor musun? Ne ettim? Bir nadar deyip yazıyor dedim on. Evet dedi. Dedi 1 kilometre anırda dedi nadardı şu an dedi. Nadara düşmedin ya dedi. Dedim bizde böyle bir şey yok dedim. Gör bağın arasından atılıp çıkarıyor mu dedim. Boldu şu yerde saklap yazar dedim. Yok dedim ben dedi onun avatı dava eder ona dedi. Dedik görsün dedi. Çıksın üstüne sürün ben onu dedi. Basıp geçerim onu dedi. Bunlar dedi böyle daha dedik görsün hem dedi. Şu dedi ızınağı koymam dedi.
1 kilometre ortadan şunu goýmanan etjek bolup gördüňşiler diýdi. Men şowa düşünüp galdym. Böyle de bir zat bar eken. Biziňki nägili bagyň arasyndan güýläp çykyp ýatyň gelýän görýärdi. Bilen Benim izinden ılgaya 5 manat pul alıp bilerim kam deyip. İt yağlar. ama baylar ne diýär? Zengin oglunlumy ne diýär? Aynen. Juwaşda atçalarda pulun galarda uğra gidiyor. Ya bu şamala gaýara. O it bara ona pul alacak bolýar. Indi yana gidiyor bara. Öyle üstünden güllerim ben. Yürü şonda da gatı binamız da. Bilen şolar ýaly izilip pul toplaya halk nägilgine düşürýärler. Şonda da ýene halk şoň garyndaşym ma, ine gaý tanışym ma diýip şoňa buğtan ya. Şo insanky ite. Bilen piç. Öyle nide de gullukda çumolardır şolar var ha. Kaz yol çumolar şolar ýalyp berendir. Artur Bey en son gelen yurttaşımız. Buyurun söz gezek size. Buyurun Artur Bey. Salamu aleyküm. Eşitili ama men. Aleykümselam katkı eşitli. Buyurun. Yo milisiýalaryň köpsi dogry diýäňiz ýöne. Şo käbir adam kanun bilen aktyp milisiýalar şoň üçin birazajyk barzede diýerler. Öňki ýaly şuma kanun çalakçylyk bilýäňa özleri gorkýa. Öň milisiýa arkaly gallaryp wada edýärdiler adamlara bilen urup wada edip şuma gorkýarlar. Şuma o gowma wada da barýaňa ýekije barmak degirýärler milisiýa raýaty. Gün işten çykarýarlar, berkenç berýärler. Ýöne şu bilen aktyp hökümetiň özü bulary etdirenak bulan özleri diýär. Ondan çalakçylyk şerray bolýaňa reski eje zadny berýärler. Milisiýalar mena şonýalyk lişne özü men aşgawatly. Ondan şonýal kän göz ýetirdim da. Artur Bey söz alanınız için köp sağ olun. Gidişden gidişmeli, düşünürmeli. O aslında hükümet ettirenak köp wady. Ýöne şolary şonýalyk eýliki adamlaryň özü dogry diýär. Öňkine dogry diýär, ýuwaş çumo bolan oglanlar şonýaly bagon götürýärler da bar. Dağajak bolýarlar. Atı doğru aydınız Artur Bey. Ümit Bey, hökümetin ýoklugyny birazajyk düşündirip geçer misin watandaşymyza? Hökümet diýilen söz bar ýöne hökümet ýok. O var. Taýyz ýüzünde var. Bu hükümet aynen. Bugün eçerli Artur Bey, ben size de aydıp geçeyim. Sırf sizin için hoş geldiniz birinciden yayınımıza. Size aydıp geçeyim. Bu hükümet 2007'de şu koltuğu özüne alan bolsa 2007'ye çelli 2007'den 2025'e çelli bütün kemçiliklere halkımız bütün yayınlarda aydıp geldi de yani ben aydan bugün çelli yani aydılan kemçiliklere yine ama bilen zatta Levap'ta tupanlar oldu. Hiç kim Özbekistan'ın prezidenti başında bekler. Şotayda halkımın cayı yok vakti. Men berden gitmerin deyip Şotayda garaşan vakti bizim prezidentimizden bizim Koşadırna içindeki prezidentimizden ses çıkman halatında bu yağdaylar yaşandı. Bu yağdaylar yaşandı. Yöne 2007'den 2025'e çelle kemçilikleri halkımız sade dil bilen, mülayim dil bilen dile getirip geldi. Bugün çelle bu işlere çözüm tapılmayan bolsa, senin munyalı bir çözümü tapmanı uykıybın bolmasa sen siktirip git. Yani siktirip git artık. Yani sen bu hükümeti yönetmeyene yani münasip değil. Artur Ağa'da. Bağışlan ağzından kafasından çıktı. Bağışlarsın Ümit Bey. Bir cemint inni yine bir dadiyattan çıkarar. Şotaydaky ýanky kömek etjek bolan halkyň ödünem tutup basdylar. Kömek çörek zat ýygnapdyrlar. Ana daha soğudan dağıttan şo ýere bir golda vermek için bu mardan zattan halkyň ödü. Şol halka tutup basypdyrlar. Näme üçin kömek berýäňiz diýip. Ozan hökümet barmy ýokmy Artur Bey özüň düşünüber. Sağ ol Yaşka Muhammed'e söz vereli. Ümit Bey yine bir kardeşlerin biri el kaldırıp dur. Buyurun aldım o kardeşimizi. Bor sağ olun. Seredin men Aydara. Sağ olun Artur Bey. Yayınımıza geleniz için çok sağ olun. Seredin men hazır Aydara zatken ýöne şu wagt şu goşulmak isleýän ildeşlerimiz kendi onsoň bir kısan yer açyk goýalyň bolmasa
Şo taý dursun, moderator kim bolsa ya Ayjahan abla ya Umit siz nemedin sebäbi ýankyýalyk goşulmak isleýänler bolsa goşulyp pikir aýtsynlar. Bizim sesimiz nemämiz diýen pikirlerimiz, düşünjelerimiz belli ýöne bize has gyzyklysy bizim ýyldaşlarymyzyň, ýurtdaşlarymyzyň pikirleri. Bize has gyzykly şoň üçin 1-2 ýer, 3 ýer boşadyk goýulan, menem çykar bolmasa Umit. Menen çıkar bilersin. Ha, ondan biz eger söz almak istesek biz elimizi kaldırırız. Şu an boş yerimiz mevcut olan için çıkmanıza gerek yok. Boş yer yok vakti yerinizi çıkarıp bilen 2 kişi. 2 ýerem boşadyk goýup bilersin Umit. Bize hani biz eýem öz düşünjelerimizi, pikirlerimizi ýetirip oturýarys. Bize has möhüm watandaşlarymyzyň nemeleri, pikirleri, düşünjeleri. Şonu aýtjak. Doğru Muhammed doğraydı, Ümit Bey doğraydı. Bizi dinleyenlerin fikri bize has gerekli. Bizim için has kımmatlı. Yurttaşlarımızın her birinin fikri bizim için altından hem kımmatlı. Vatandaşlar. Şuna düşünmeli. Muhammed kardeş katı doğraydı. Şunun için hükman şoların fikirlerini dinlemek bizim en bir yukarı borcumuz diye pasav ediyiz biz. Buyurun İnşallah gelen yurttaşımız buyurun söz gezeyi sizde. Sesiniz yaptınız buyurun. Bana mı Ümit'e? Allah size. Nüştayda Turva koruyanlar var. Aradaydık geçtik de şu sayda dinle bayağı uyuştu vatandaşlar. Şunun dikkatine benim şunu verilek geçeyim. Şol koruyucular halk yurdun içinde diğerlere Berdi Muhammedovların plança sana korunması var. Onun yurttaşından gelen Türkmenim değil, hani güçlü. Berdi Muhammedov dinleyen olsa şunaydayın halka da yüzlönyen olur Berdi Muhammedovlara neme olanı da umruna değil. Olur şu bizden Rusya taraf akyan nevtin gazın peşindeler. Şonu koruyadır. Berdi Muhammedov'u sinetçe de görün okulur. Şoň üçin hiç biri çekinmeyen fikirlerinizi aydın paylaşın şu taýda. Bu yurdu düzeltmesek bolmaya haçana çenli korkup usup göremeli. Sesimiz çıkarman. Ömrümüz yat yurtta geçip var ya hemmemizden. Çağıramız anarda yetim kalacak. Bir düşünün şu zatlara. Şu kilos mezarlığı doğru Türkmenler. Utanın az açık namusumuz var olsa namus etmeli Türkmen. Bizim ölüğümüzüm öz yurdumuzda caylanan okşona namus ederin. Bizim gelecek çağlarımızın asla geleceği görülmeye. Şolun geleceğini biz tayinlamalı, biz enataları. Şu at mümkünçülüğümüz baka, şunu tayinlamalı. Sonra ne meğer aytacaktım yine bırak korumalar. Arkayın oğlu verin, oğlu Berdi Muhammed hiç kime gerek gel. O hiç bir zat. Onu yönü Berdi Muhammed öldür söylerim, ölse de yine bir Berdi Muhammed fiyarı salan bir yer seçip oturdurlar çatayda. Bırak yine şu polisiyalar, mahkamalar halka baskı yapıyorlar. Halk ne için sesini çıkarmana korkuyor. Ve ne için şu türmeler köp bizim yurdumuzda. Yine şuram olsun edeli işi. Halk biliyor yerde işte bu halk her yurt ösüp var ya. Bu milletin bir yerden olmasa bir yerden eline interneti geçer yere bir zat olur. Öňe gitmäle başlasalar, şu taýdan bilgi alıp bilgi edinip özünün nähili derecede ýaşap ýörenini, kimin gol atdygyny öwrenenine başgalarmasınlar diýip gurnulan şu türmeler. Ýogsa bir wagt biz Soýuz döwürleri biz özüm riçne men polisiýalarla ýakalaşyp, dawalaşyp, urup bilýärdik, uruşup bilýärdik. Geliş pagon gerek mi sana deyip pagonlu koparı biliyorduk işte dedi bilmiyordlar. Doğru ya. Çözgüt bu arada düşüncenizi ayıp geçin. Çözgüt ne bolup biler, ne hili olmalı?
Ya her kimin yaşanzadı köp, her kimin yaşanzadı köp. Yani ben bunun yanı üstünde durup geçtim. 2007'den 2025'e çelle bu hükümet bir boku başarmayan olsa bu saatten sonra başaran zadı gerek der. Yani gitmeli. Çözüldüğünü men aydıp bereymiş. Çözgüdü, dur bana sonra verdim ediyordum. Aydayın tikerim ondan yanlış olsa sen düzede kardeş. Çözgüd bu sistemanı kökü damarı bilen yok etmeli. Yani halkın konstitüsyon hakkı nemedir? Ne hili olmalı? Mesela adaletli bir şekilde ne hili olup biler? Təze Türkmenistan kurulmalı. Yine kurucu meclis Təze Türkmenistan, Təze Cumhuriyetimizi kurulundan sonra kanun boyunca konstitusiya kabul edip alınır. Şu konstitusiya boyunca da adalet dörüdüler. Hem adam yerli yerine oturdular. Sebebi bu çürük sistemini ayırmasak bizim ne ağımız ösüye, ne özümüz ösüye, ne bir köylüğümüz iki oluyor. Şular aydayın. Ümit kardeş. Yusuf Bey elini kaldırdı. Buyurun Yusuf Bey. Sonra Oğuzhan Bey sizden söz zat edeceğiz. Muhammed el kaldırıp dur. Ha, kim? Muhammed kardeşim el kaldırıp dur deyip köpede kayttım ben sana. Ha, bağışlan. Ben neme moderatorlar var. Berde onu bana bildirseler. Govalar. Yusuf Bey siz buyurun. Söz alın. Ben Muhammed Ağa'nı alayım. Baş üstüne. Yusuf Bey buyurun. Oğuzhan Ağa siz buyurun. Yusuf Bey'in vakti yok ödeyen. Vaktimiz köp bitirmeyelim. Şurada yaman o nimetdi de şu an ne bizim vatandaşlarımız tüveleme köp ifer ediyen kendi ine çözümüne şunun her kim öz hakkını soramaktır. Ne çözüm. Sen de sonra o da sorun ne üçün ne sebepten kimsen bana böyle davranarın gali. Bunu öğrenme vaktimiz bol geçti. Her kim öz hakkını sorabildiği onun aydınlıktır. Yine bunların korkkan yerim şol milletin aydınlığındandır. Ben hakkını sonra hani benim geçen yıllarım hani benim hakkım neyirde? Sonra bilen adam hani nevitten adam benim hakkım sonra ver. İstediğini sonra. Senin hakkın vardır. Sonra hiç tattın korkma. Sen ne için dışarıda sürünüp götün. O nevit kadı kimin pulu ol? Sen kal. Sen şol toprağın üstünde dur. Sonra aydınlığa çık. Sonra başar. Şolur bir saat dursa benim bar bildiğim yalandır. Sonra. Aydara dün tapara aydara. Gar topu yağlı diye dağdan aydında toplanıp gidip oturandır. Şimdi şu aydının önünde durubilmeyecekler sebebi şey. Her kim sonra bilen vakti hakkını, çağın hakkını sonra. Gelecek neslin hakkını sonra. Sen iyi dolar. Yegerler nedik geldiler. Sen onun bunun hakkı şol. Hedil ettiler. Yaşacık kıyıları da ayaladılar o. İstediğini ettiler o. Kim o olur o çürük tokum kim o? Soran millet soran hakkın soramadık bara sessiz kalan şeytandır. Sessiz kalan şeytan. Oğuzhan verseniz mi? Kime Oğuzhan kardeşime soru verir mi? Buyurun Farhada. Son Oğuzhan arkadaş bir soran diyende kimden sormalı yok gerden yok atada kanun yok. Ne kimden sormalı? Şunu etkişler. Ben dinle. Sen kanun şoları işlemeyen kanun sana da işten ok. Seni kim tut ya? Kim belli? Ne yüzün aç. Yine TikTok'tan yine bir dışarı ya gurren ediyaz. Benim için başkalar başka türlü gurren ediyorlar. Ha? Estene senem hakkın doğratana. Hem TikTok'ta bir gidin Türkmenler otira. Öyle ara gurren ediyorlar. Madem şu datlar gurleşseniz lan. Yine şu soramaktır hakkını. Şu aydınlıktır. Menem şutaydı yerli olacak bir söz aydıp geçsem, sözleme aydıp geçsem tam yerli olacak. Bu sonra cevap olacak da. Oğuzhan örneğinin diyenin halkın yurdun kemçiliklerini, aradalarını şu sosyal medyada paylaşın diyenler doğru mu? Ayısın kardeşim, ne için geldin, ne sebepten geldin, hani senin o nevten kadın pulu, iki ol bir ara geldik ve sonra. Yok. O banda bol geçen de attır ayt. O banda bol geçen de attır ayt da aydınlan.
Aydı bere. O sana Tutma. Yine yollarım hiç ili yürerlik dersin. o zadı 10 yalı çılşırımlaştırma yine neme var da şun yalı bir nememiz var. Milli Halas Ediş Komitetimiz var. Bu küp revolüsyoları şun yalı bir kanun genel hükümetleri deviren bir hükmanın suratta bir Milli Halas Ediş Komiteti olmalı da. Hükmanın suratta olmalı. Gurucu meclisi olmalı, Milli Halas Ediş Komiteti olmalı. Eğer bundan daşarı bu guramalar bolman halatında sen bir halkın ayakmanın halatında da Koşadır'ın içindeki hükümet seni bunlar terörist deyip adlandırıp bilme hakları var. Hakları var. Ben sözümü cemleyin. Durun. Şunun için bunu sizin aydan zadınız has çılşırımlı oldu. Halkımızın etmeli zadı şu Milli Halas Ediş Komiteti bilen gurucu meclis doğraydı ya. Men bunun aydan zadının goldayan ve arkasında deyip aytmağı yetik. Bizim yine şu hesem Türkmenistan halkın sesi, yani bundan 5 yıl 6 yıl bundan ozal kurulan halkın sesi kanalında öz seslerini bildirmeye, yani prosto bir like basmağı, şu tayda bir ulu bir toplum Saparağın aydan sözü var ha, haçan bizim bu kanal 100 bin ve 200 bin bolan halatında öz özünden kaçıp gidiyor. Çünkü bir iktisadiyetçi, bir özünün ne desem gramatlı bir duruşu bilen tanınan Türkmenistan'da İbrahim Türkmenistan'ın altyapısını kurmakta öz koşulları koşan Saparağan'ın karakterini biliyor. Onların hükümet günü kaçıp gider. Buyurun. Söz senize bir minut kaç sizden. Oğuzhan bir minut. Yok ben gelip koşulmak değil, özlerem edivermeli. 2 milyon, 3 milyon Türkmen var. Özler etmeli değil. Yok. Koşulmalı. Birlik olmasa olmaz. Koşulmalı. Kurban'a var. Mümkün mü? Bir söz alayım da Umut Bey. Umut Bey bir minut. Oğuzhan seyredin. Şöyle şunu ayıp geçeyim de bir ilki bilen hakkını sonra deyseniz bu tayda hamala yurdun içinde bir devlet kuruluşu baryalı edip terze geledi de yok hakkımızı soramalı değil, hakkımıza çıkmalı biz. Biz hakkımızı koramalı. Nişonda yerlikli ve düşünüklü mantıklı oladı. Yerine oturtulan yalı oladı. Birip barıp hakkını soracak olsan hamala bir kuruluş bar yağlı, bir zat bar yağlı karşımızda bol oturanda yurtta devlet yok. Indi sonra koşulun yankı Milli Halas Ediş Komitetine koşulun diyen Umut aydan yerinize şunu koşmak isteyen. Yani seyredin yaş vakti mesela hem hekimde hem bolandır. Bir oyun düzüp oyunu verse ay ben sen bilen oynayacak değil ben onun bilen oynayacak deyip onun karşı başka bir oyuncu bilen grupaya yankı düzgüne oynamaya geçen vakti belki oynatan grupada adam azalıp belki geçer. Son onda hiç kim kalmadığı için onun bilen hiç kim oynamadığı için yankının interesi kaçadı. Şunun için yankı Milli Halas Ediş Komitetinin taşına adamken üşmesin son olarda dinleyicisi bolmayan son onların özünden özü gücü kaçadı. Şunun için dinleyicisini köp saklamak için bir topar trepkalarını çıkarandır, eziklerini çıkarandırlar, hamala otayda adam kendi yala edip görkeze durandırlar. Gurucu meclisin taşında adama az edip görkezeni yala ederler. Şunun yalı bir düşünce var, düşündünüz mü? Doğru dile getirip bilemiyor hazırda. Yani tamam cemledim. Ümit sesin çıkanak mikrofonunu aç. Berde Muhammed kardeş el kaldırdı. Buyurun baş üstüne Muhammed kardeş. Ahlaktır. Bundan has kovu düşündürüş bol bilmez. Köp sağ olun söz alıp söz bereniniz için. Muhammed ağa siz buyurun. Arkasından hem Sitop mu? Ol söz alsın. Buyur. Kim söz geçeyim? Umut beni çıkarsanız ya. Men birinci dimleyip yazıptır. Neme Sehraul hanım. Men söz yazayım çalışıp bilen yerimi. Aha. İstese. Buyurun.
Serhan Hanım buyurun. Meselemiz gayışnikler ve nemeler barada. Bu temadan daşlaşmalı, halkımızın hem yurttaşlarımızdan vaktini köp almalı. Gönü 5 minut nemeniz var, söz hakkınız var. Buyurun. Ha, düşündüm. Salamu aleyküm vatandaşlar. Men öne diyecek olanlardım. Bir zatı men o zatlar vardı. Kendimi bilemezsem men görmedik zatlarım. Men hiç açan oňaly durmuşy görmedim. Men gowy zatlar gördüm Türkmenistanda yaşamda. Öne diyecek olanlardım. Birinciden 2025-nji ýylda oňaly zatlar bolmaly däl özüm Türkmenistanda. Başga ýurtlar ýem bizi seredemizde bizim halkymız, biz nähil yaşamalydyk, ýem näçe öňde ýaşaýarlar. Şuňaly gürüňler etmekligem bize utanç bolmaly, eger dogry aýtsam. Hemen mara Mehmet näme oňa zatlary kontroller etmä hak hukugy ýok. Olar diňe bizläňizmi näme etmeli? Başga ýurtdan gelenler bizim halkymyza hiç tat etmez ýaly bizi goramaly. Olar bizim vatandaşlarymyza erwetçilik etmeli däl. Sen nire gittin, näme etdiň, näme etmedin, oňa zatlar etmä hak hukugy ýok. Olar näme üçin şo taýda işleýärler? Olar bizi goramaly. Şoň üçin şo taýda işleýärler. Başka yurtlarda şoňaly, Ýewropa diýdi, Rossiýa diýdi, hemme ýerde şoňaly. Ýöne bizde näme üçin-de şo mehme işgärleri, polisiýa diýdi, näme diýdi. Olar bizim vatandaşlarymyz Türkiýe gitdimi, bir ýerine durmuşa çykdymy, näme üçin şo taýda çykdyň? Hemme daýda kontrol edýärler, dokumentlaryň barlaýaly, onu edýärler. Hemme dokumentlaryň etmek üçin näçe zatlar pul tölemeli, näçe zatlardan sen geçmeli. O utanç. Sen öz vatandaşyny masgara edýän, öz aýal gyýdlaryny masgara edýän, öz erkeklerimizi masgara edýän. Buňa zatlary nähili jydap bolýar bizim erkeklerimizem, bizim aýallarymyzam. Hemme mara bir zatda biri aýdyp geçipde her bir adam mysal üçin öz pikirini aýtmaly. Birinciden bilýäňizmi näme? Men düşünýän siziň pikiriňizi. Ýöne bara biz bir bolup çyksak hemmemizi şeýdip tutarlar, soňam türme atarlar, soňam ýetip gideriz. Ýöne bara bizim hemmemiz jemleşsek, hemen bara şu hökümete garşy çykyş etsek, şonda gowy bolar. Soňam YouTube'da diýdiňiz, näme üçin bizim şu milli halasy nemesini goldanoklar adam üçin. Birinciden mara her bir adam dünýä ýynynda Allah Taala saňa beýin beripdir. Näme üçin sen pikir etmeli, sen öz pikiriň bolmaly, hemen mara sen düşünmeli, sen haýsy ýoly tutýan. Bir adam bolsun, iki adam bolsun. Saparağı, Halmara Söyünov, başkalar geldi, Kərizov, şu güneçenli yeke olup işlep ýörler ha. Näme üçin? Şu güneçenli öz pikirlerini ayıran oklar. Vatan üçin. Onun için var 10.000 adam bolmak gerekler. Yeke bolsaňam, ýöne şol adam pikirini goldaýanmasaň kim bolaýsyn? Ýöne goldaýanmasaň şoň ýanynda otur, soňuna çenli 200'lik etmek bolmaýar. Sanyňa sag bolsun. Çok sağ olun söz alanınız için. Aycahan Hanım indiki söz gezeyi kimde? Söz gezeyi yok bolsa men söz alayım şu taýda. Häzir şu taýda men size suutnamasynam görkezip birerin 50 sanatlar jalyga geldi-de. Bu haramzadalar, kaýsy trapkalar bolsa da berden yani haddimizden aşıp ramkamızdan çıkıp hiç kili gurrun edilen ok. Muhammed ağa size söz berýän. Şu bizi gözden düşürmek isteyen adamlar vaktinde görerler. Halkımızdan bu adamları govutanlar. Şu vakta izinden giderler üçün hem kellesini yere sallap kellesini çaykar. Bunu bilýän. Ondan soň näme üçin bizim HSM Türkmenistan yani Halkın Sesi Türkmenistan kanalımızda adam sanı az. Men buna hiç gynanamok. Sebäbi bizim toplum yani 26.600 kişilik bir toplumumuz. Hemmesem gramatny, bilgi sahibi, muňaly bir majera gözlemeyen, bir bilim öğrenmek isleyen adamlar bolan üçin hemişe aýdan da men muňaly bir boş kalabalykdan yani gramatny, yani kaliteli bir teklik daha iyidir. Yani Türkçe aýdanynda da yani tek bir kaliteli adam bolmak has goýdur. Ýöne biz tek däle 26.600. Bulam has uly bir rakam. Muhammed ağa buyurun. Söz size vereyim. Sağ ol Umit. Şu ýerde şol polisiýalardan söz etdik-de. Ýöne ýanky diýişim ýaly polisiýalar asliýetinde şol nemeleriň ýanky
Orsun ýyzynda galdyryp giden, goýup giden piçleriniň nemeleri, hyzmatkarlary bular. Polisiýasam, gaýysam, bu adamlar asliýetinde şeýle alanmazda bulan güýji ýok. Ýani ildeşimizem aýdyp geçdi. Atşwat ýazma şonu, onuna Sehra Ulhanmam aýdyp geçdi. Şu maskaraçylyk diýip-de şu döwür. Ol maskaraçylyk dogry aslında. Ýöne kim üçin maskaraçylyk? Hani başga bir dünýäni gören, başga bir ötüşi, başga bir düşünjäni gören bir halk üçin maskaraçylyk. Ýöne biziň halk üçin bir hil adaty, bir gündelik bir zat diýip hasap edilýär. Onuň üçin biz bu adamlardan ene beýleki aktiv biz nädip prezident ölse ene Gurbanguly ýok bolsa biz durmuşymyz gowalaşar diýär-de. Häzir biziň aňymyz, düşünjämiz üýtgemän Gurbanguly geler, Sapar Guly geler, Allah Guly geler. 70 tany guly gelse-de şol durmuş üýtgäni o haçana çenli biziň şu durmuşymyz üýtgände biziň kellemizdäki düşünje üýtgände biziň durmuşymyz üýtgeýär. Birinji bilen. Biz birinji bilen şoňy vermeli. Ýanky ýaly şo polisiýasy bolsun, ýa gaýyşnigi bolsun, halk tarapy, halk eger şol adamlar asliýetinde de öz ýanky şu wezipäni alyp egnine pagan oturdup goýberlýän ýerde şulara terbiýe berilmeýän bolsa ýa-da ýalňyş terbiýe berilýän bolsa ine halky talan, halky edin diýip şey terbiýe berilýän bolsa onda ol polisiýanyň hem gaýyşnyň hem terbiýe berilýän ýerini egnine pagan dakýan ýeriň içindäki düzgün üýtgetmeli. Şol adamlar halka garşy syýla hormatly bolun, ýanky ýaly bir ýalňyş hereket edýänleri, düzgün bozýanlary esasy gözüňizde tutun. Şol adamlar düzgün bozmasyn, şo zatlar kontrol edin. Diýmäniň ýerine gidin ýakaňyzy ýyrtyň, pagonyňyzy ýyrtyň, halky talan, aşamaçyl şunça pul getirin diýän bolsa diýmek ki nemäniň zäheriň öýjügi şo taýda. Biz zäheriň öýjügini çalışmaly. Ýanky ýaly polisiýasy, ýenesi nerden gelip nähilek bir düşünjelerde, nähilek bir pikirlerde gelip halka azar berýän bolsa şolaň gelip çykýan ýeri birinji bilen araşdyrylmaly-da. Mikrop ýuwasy diýerler umyt. Mikrop ýuwasy. Biz mikrop ýuwasyny araşdyrmaly. Mikrop ýuwasam niri? Piçleriň oturan ýeri. Eldenem gurrun etdik. Bir giden piçleriň oturan ýeri mikrop ýuwasy. Mikrop ýuwasyndan çyk gelýän egni pagonly işgärler haýsy bolsa-da, kim bolsa-da olara ýaman biz diýe ýokardaky buýrugyny ýerine ýetirýäs diýe. Ol ýokardaky diýäni ýanky orsun bärik taşlap giden piçleri iň aşakda aýak astynda depelenip duran. Biziň aýak astymyzda däl häzirlikçe ýöne orsun tryapkalary, orsun aýagynyň astynda depelenip oturan piçleriň yetişdirýän adamlardyr bular, polisiýalar, gaýyşlikler. Onuň üçin ýanky ýaly bir netije sebäp meselesi bar-da. Şoda şo taýyk birazjyk dikkat etmeli. Hani biz netijelen gurrun edýäs-de häzir. Näme esasında biziň ýurdumyzyň baýlygyny ogurlayan, ondan soň biziň halkymyzyň ýanky ýaly biziň neslimizi zaýalayan nemeleri, biziň neslimizi zaýalayan ulu ogurlary şolaň bähwidi üçin işleýän piçleriň yetişdiren ýanky ýaly polisiýasy, gaýyşnigi şolar. Bular ene biziň öňümizdeki ýanky ýaly biziň halk bilen garşy-garşa gelýän gaýyşnikler, polisiýalar ýa mikrop öýjüginden, piçleriň öýjüginden çyk gelýän nemeler da. Hyzmatkarlar. Onuň üçin eger halk hani ýani bir nemämiz ildeşimiz aýdyp geçdi. Şu diýdi şolara garşy düşündirip ýa-da öz hakyny talap edip garşy durup başlayan bolýan. Hem seslerim, peselýä, düşünjelerim neme diýe bir hili ýanky ýaly kiçelýärler diýdi-de. Diýmek ki biz öz asudalygymyzy, öz düzgün nizamymyzy gorajak
wezipeli adamlary, wezipeli işgärleri eýem halkyň talaby esasynda ýetişmeli da, halk ýetişdirmeli. Bu taýda diýişiň içine şol talap girýär. Ýani kanuny, düzgün nizamy goraýan bir gatlak ýetişmeli. Şo gatlagam halk ýetişdirmeli. Birazir ol pişleriň mikrop ýuwaşyndan çykyp gelýän adamlaryň biz gurruna diýýäsini ol eýem biz şo öýjüge arassalamaly da ýani mikrop ýuwasyny arassalamaly. Ondan soň men jemledim de şu taýda bir sany ildeşimiz hem ýanky neme dipdir da öz pikirlerini aýdypdyr. Men jogap berip geçeýin şu taýda gowy bir soralardan biri bar. Komentarda yazıp geçipdir da ýani. Men ýene bir gezek şu men jemleýin. Ildeşler, kardeşler. Şu meselede ýanky näçe içimize sygan o elbetde nememiz bar bolýan. Mümkinçilik bolduğundan elimizi galdyralım. Şoňa göre hereket edelim. Kaptaldan goşulýas bolýan. Gepleşigimiziň düzgünü bozulýar. Ondan daşyndan gelýän goşulýan ildeşlerime demeýän bäde bir ýerine gezek görmän aly ok bolup oturan bir Yo, o benim kontrolümde Muhammed ağa gatarkayın ol. Şoňa dykkat edin. Men jemledim, sağ olun. Men alpbarjy bolanım üçin söz hakkı birinci uçul mende bolýar, ondan sonra da dirişil yurttaşymız sana söz berýär. Şu taýda ýazylan da aýdyň diýilip bardy, kemine diýip bardy, ýeňiş diýip bardy. Ýene de beýlek oglanlar hany şu wagt. Men jogap beren şoňa. Men jogap beren ýa-da siz jogap berýäňiz, ondan sonra diriliş kardeşimize, yurttaşymyza söz berýäs. Senet Vefa Doğan, sen bizi goldamallığın için sen şu aktif hareket eden adamlara, goldamallığın için şu adamları elimizden gidirdik. Ben hem şu suratını koydum. Bu senin sorana cevap. Sen beni goldamadın. Halkımız şu yüzünü açıp özünü halkı için öne çıkaran adamlara goldamallığın için bunlar pida oldu. Köpüsü. Bir daha oldu. Yusuf Doğan siz buyurun, arkasından hem diriliş kardeş size söz verelim. Ayyan komentara kısa jogap berip geçen hawa soran üçin sağ ol vatandaşım. O soramaklygyň bir gowdat. Ýani keminäne odat elden gidirdik ýöne aýdyň niýdiň ýeňiş diýdim belki. Söhbet diýdim o ildeşlerimiz bar. Jallar tag olar saknanyň arkasyny işläp berler. Her kim öz işini etip berler. Ýöne soran üçin sağ ol taňry ýarpasyň. Ala deden üçin. Olar bar. Öz işlerini dowam edip oturýarlar. Ýöne ekrana çykanaklar. Bir ýakyn wagtda çykyp bilerler. Bolýa diriliş, hoş geldin birinciden yayınımıza. İkinciden ben alpbarjy olanım üçin özümüz adyma koyasım gelýär. Dini salam bermekden hariç dini konulara giremiz yok. Çünkü biz siyasette dinden aýratyn tutanymyz üçin. Buyurun söz sizde. İlk ölen salamu aleyküm gadirli ildeşler, mehvan vatansever dogonlar, ýagny birinji ölen geçmiş bolsun hemmemize. Çünkü men Umida hanym tutulanda gaterwet gynandym. Hatta bu Türkiýanyň memesinde sökdüm, men daja soraga da çekdiler. Sen näme üçin Erdogana sökýän diýip. Indi bu taýda meniň diýmek isleýän zadym, meselem bizler Türkmenistandan çykyp gaýtsak da 30 ýyllyk or sistemasynyň baskysynyň aşagynda bolanmaz üçin biziň beýnimizden çykan ok. Meselem biz Türkmenistandan çykýas, ýöne biziň beýnimizdäki Türkmenistanyň siýasaty çykan ok. Biz ösüp bilemzok. Biz hatta demokratik döwletlerde 3 ýyl 4 ýyl ýaşap işlesek hem biziň beýnimiz ösen ok. Çünki biz özümüzi gawaýas. Şonuň üçin biz demokratik ýurtlara çykdykmy, biz özümüzi özgürtmäne başlamaly. Gawundan renkalar, goňşdan gözalar diýe bizem birazajyk baran ýurtlarymyzda alışmaly, medeniýetini, şolaryň hereketlerini, alyp barýan siýasatyny gyzyklanmaly, öwrenmeli, tejribe toplamaly. Biziňkileri men görýän da meselem Antalya'da işlän döwrümde menim bilen işlän adamlar dine iş yerinde yatıp durýarlar, bir magazyna gidip gelýärler. Gezmeýärler, öwrenmeýärler we Antalya odan däl eken diýýärler. Menem aýdýan da sen bir çık diýän, aýlan gez, Antalyany gör, Antalyanyň bir giden ýerleri wa, halkan wa, deňiz wa, otay wa, merkez wa, gitmän dine iş ýerde firmada yatıp turup ýön konteynerin içinde
Soňa Antalya odan däl diýýän. Ýagny şo derecede, şoň üçin baran ýerimizde beýnimizi östürelim. Biz Türkmenistandan çykdyk, göre Türkmenistanyň sistemasi beýnimizden çykanok. Diktator bizim beýnimizde. Beýnimize ornaşdy, şonu çykaralım dogonjuk görün. Bu düşünjäň benim goldayan. Hakykat. Molades. Indi sözüňizi jemlän bolsaňyz, indiki söz gezegi kimde? Ümit Bey, şunlukça cemlesekmi ertir yine devam ederdik vatandaşlar. Ertir adımız var, çayxana yunamız var, ertir ekrana çıktı. Çayxana adatdaki toplantımız var yani bunu ertirden sonku güne koyalı yine devam ederiz vatandaşlar. Bir problemanı çözecek bolsak biz var uzun gün otursagam çözüp bilemdik şonu. Sebebi yurttaşlarımızın köpsünün pikirleri gerek bize. Şonu biz has öňe gitip bileriz vatandaşlar. Hoş geldiniz. Ne. Şu yerde Ümit Bey şunu kan uzatmany biz devam edeli. Sebebi problemadan dolu Türkmenistan. Sebebi biz bunu çözmeli vatandaşlar. Hükman çözmeli. Hükman biz bu zatların sonuna çıkmalı. Şoň üçin pikirleriniz bizim üçin gaty kymmatly vatandaşlar. Şoň üçin bizim bilen köprek ara gatnaşykda bolup bizim YouTube'daki, TikTok'daki kanallarımıza köprek abone olup her bir sözü dinlemeňizi yeni bir gedek şu ýerden ýatlatyp geçmek isleýär vatandaşlar. Şoň üçin jemläliň diýip pikir nemetdik. Buyurun. Böyle kardeşler, yurttaşlar, direliş yayınımıza geleniz için köp sağ olun. Yine bekleriz. Biz de sizin yayınınıza koşularız. Söz alma isteseniz buyurun. Seredin dogonjuklarym her birimizin Türkmenistanda maşgalarymız we dogonumuz we goňşumuz we garnaşymız bar. Dogrumy? Şolary hatça köçäniň suratyny uğraşsalar, siz şu suraty canlandyryp video ýasap bilýäňiz. Bilýäňizmi şonu? Mesela sesiňiz ütküdip bolýar, şu wagt tehnologiýalar ösüp gitdi. Bizler 21-nji asyrda ýaşap, biz adamlar kosmosa gidýär, adamlar herkelik maşynalar öndürýär. Biz näme üçin bir suraty canlandyryp bilmeýäs? Öýe jaň edýän, goňşuňa jaň edýän, dostuňa jaň edýän, imodan surat alýan, bu suraty canlandyrýan. Ýanyp duran jaý barmy? Yumurly ýatan ýol barmy? Ýa mur ýerde musur üşüp ýatym, ýa bir ýerde edaralaryň ýenileri barmy? Surat uğrasyn hatça we siz şu suraty canlandyryň, ses berin. Hatta sesini ütküdip bolýan projeler bar. Canlanyň dogonjuklarym, boşuna gelip beňiz bara. Video ýok platformaňyzda, hereket ýok özüňizde. Ýene birinden netije garaşjaňyz. İlk göz boljaksyňyz, soňra görelde boljaksyňyz, soňra netije aljaksyňyz. İlk mellege buğday ekilýär, soňra soýa ekilýär, sawur bilen garaşylýar. Eger siz tohum sekmeseňiz ýyllardyr sawur etdirdim görmejekdir. Şoň üçin azap edin, derçekin. Meselem ana ýanyň bolýar, biriniň öýýän ýa, gazan ýa, hatça suratyny, ine şuň gazanlykdan Mara welaýatynyň Murgawe trawynda Newtuwada ýanypdyr ekeni. Videosyny çekip paýlaşdylar. Diýmek internet ulgamyny şular ýalyk videolardan doldursaňyz, adamlar şolar ýalyk videony paýlaşyp başlaýarlar. Gürküdip başlaýarlar. Öldürem bilmeýän näme üçin paýlaşanny. Şonuň üçin dogonjuklarym biz köplük bizim goňşularymyz we dostlarymyz we garandaşlarymyz we bize video uğraşsynlar, surat uğraşsynlar, biz canlandyraly. Biz ses verelim. Sesimizi ütküdip paýlaşalyň hatçabır. Ýüzüne kommentary ýazalyň, hat ýazyp paýlaşalyň. Ine men video paýlaşdym. Şu platformamda we autobusyň içinde autobusyň sürüjüsi bilen bir aýal maşgala söwüşýär. Ana adamlar paýlaşýar videony. Indi gürlemeli däl, hereketini görkezmeli, video paýlaşmaly, videolary canlandyrmaly, türkmençe terjime etmeli, adamlar düşünüp biläjek derejesinde paýlaşalyň dogonjuklarym. Gogo videolar we türkmen dilinde terjime edeliň, adamlaryň söz baýlygyny östürelim. Adamlar ardyny derdini aýdasy gelýär, gürlere söz tapanok diňe sögün ýa da sakowlap duçolaşyp, içi dertten doly, ýöne şol çykaryp bilen o, beýan edip bilen o. Şonuň üçin dogonjuklarym meniň haýyşdym, bu men öz pikirimi aýtdym, minnetdar söz bereniz üçin. Sağ ol değerli kardeş. Şu yere gelip öz pikirlerini paýlaşanyň üçin seniň ýalak näçe adamlaryň pikirini paýlaşmagyny biz
bizim üçin gaty gymmatly şu sözler. Täbäbi paýlaşmasak, ya analiz etmesek biz, eleştiri diýä türkler. Şu bir adamyny ýa-da bir problemany eleştirip şu meseleni çözjek bolup dyrjaşmasak, bu zatlar ýene-de biz ýyda gider sonra. Vatandaşlar, şoň üçin sizin pikirleriňiz bizim üçin gaty gymmatly. Ýene-de sizin bilen indiki gepleşiklerimizde görüşençä hoşda bolun vatandaşlar. Ertirki gepleşigimizde hemmäňizi pikirleriňiz bilen gowy pikirleriňizi orta atmak, ýankyýal analiz etmek, şu zatlar bilen görmek isleýäs vatandaşlar. Sebäbi Türkmenistanda eliňe alan ýeriň eliňe gelip durandyr gopup. Çüýrükdir. Şoň üçin bu meseleni bir adam, iki adam çözüp bilenok vatandaşlar. Biz näçe köpelsek, şonu şu meseleler öz ortadan avtomatik görnüşde ýok boljakdyr. Şoň üçin pikirleriňiz gaty gymmatly vatandaşlar. Hoş sağ olun. Ama benim köp sağ olsun aydan. Like basan, berde, emeğini harcayan bütün kardeşlerim, bütün yurttaşlarım, Direliş, Muhammed Asef, Raul, Acakan Gelinece, Yusuf Bey, hemmenize köp sağ olsun aydan. Yayına geleniz için köp sağ olun. Şurada da Cemriyaz. Yine de görüşen çek.